Ine bilişimiz ýaly 2026-2027 täze okuw ýylyna ählimiz hem ilkinji ädimlerimizi ädip gelýäris. Edil bu wagtda hem birnäçe soraglaryň döremegi gaty mümkin. Näçin diýýäňizmi? Elbetde bu barada birnäçe sebäpler bar. Ýöne esas sebäpleriň biri hem 2026-2027 täze okuw ýylyna birnäçe hususy hemde döwlet universitetleriň bu ýylky sanyny girizilmegi bolup durýar. Elbetde oňa esasy sebäpleriň biri hem birnäçe hususy hemde döwlet universitetleriň bu ýylky sanyny goşmaça girizilmegi bolup durýar. Bu barada size birnäçe soraglar alada goýýar. Ýöne siz alada etmäň. Bu barada aladany goý alazim danışmanlyk sizin ähli soraglaryňyza ynamly şekilde jogap bersin. Galy berse-de alazim danışmanlygy size diňe bir ýokary okuw jaýyna yerleşdirmek bilen çäklenmän, eýsem sizi tapawutlyk döretýän şahsiýete örülmeňize netijeli şekilde ýol görkezýär. Ondan näme? Tapawutlyk tejribämiz bilen alazim danışmanlyk size elmydamy ygtybarly, ynamly çözgütdir. Size diňe aşagdaky belgileri jaň etmek galýar.